Assalamu alaykum hormatly ileşler. Şuun 7 yanvar 2026 yıl hepdeniň 3-nji güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýa kanalyna. Şuun biziň bilen ine Muhammed Döjü çykyş edýär. Muhammed aga hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Salam Murad ağa, salam vatandaşlar. Hoş gördük Murad ağa. Şuňky biziň temamyz ine Amerikan ýürüýtürleşdirilen atryady Delta ine Türkmenistanyň serhedine geldi. Häzir şu barada gurulma etmekak Muhammed ağa ýuwaş-ýuwaşdan Türkmenistandan maglumatlardan başlaly. Ondan şu tema gol geçer. Murad ağa, serhedine diýmäli ýakynlygyna geldi diýärler. Şu sebäp ýakyn hawa serhed diýden oýuna. Bolýa ýakynlygyna sebäbi biri ýazarlap duran adam köp, şoň üçin ýalňyşmaly. Ine hormatly ileşler, men bir video görkedeýin, şu Türkmenistan hakynda häzir tema diňe Türkmenistan hakynda. Ünferpseň şu video hyn görmäň. На карманный расход пенсионеров, пожалуйста, до 1000 манат, чтобы они хотя бы почувствовали, что у них в кармашке есть немножко денег. Пожалуйста, поднимите до 1000 манат. 10 yanvarda Aşgabatda hukuk meseleleri boýunça raýatlaryň jemgyýetçilik kabul etişlige geçiriler. Kabul edişlige Türkmenistan Adalet Ministrliginiň baş prokuraturasynyň ýokary gazetiniň işgärleriniň kendi Aşgabat şäher adwokatlar kollegiýasynyň agzaty atnaşar. Geçiriljek ýeri Aşgabat şäheriniň Arçavir şaý ýolunyň 150-nji jaýy. Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň binasy. Kabul etişligiň wagty 9:00-dan 12:00 çenli. Goşmaça maglumatlar üçin ekranlaryňyzdaky belgiler arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ine Muhammed ağa, şuraya informasiýa bar. Men şol aýdyşmaýaly Türkmenistanda ul problema pensiýa. Harytlar, hemme harytlaryň bahadyry galdy. Bir näçe prosent, ondan 30-45-e 50% çelli harytlaryň bahady galdy. Harytlar 60-70% galdy. Sebäbi daşdan ýelen harytlar o ýerde de harytlaryň bahady galdy. Ýöne Türkmenistanda her ýyl pasobiýalar, pensiýalar studentlaryň ýanky alýan pasobiýasy her ýyl galýady ýanwarda. Ýöne şu edek ol ýadyňyzda bolsa halk maslahatyna bir ýaşyl çykyş aýtdy, haýyş etdi. Gurban berdim Hamedowa gaýrat edip galdyrmaň, bize ýetýär pensiýamyz, pasobiýalarymyz ýetýär. Biz baý ýaşaýar, bu ýal baý ýaşak göremok diýip ýanana alap, ýanky şol adamy saýradyp, gürledip Türkmenistan şol indeksasiýa, pensiýa indeksasiýasyny aýyrdy. Indi ýanky pensiýalar pasobiýalar galman soň Türkmenistandaky pensionerler öňküden garyp düşdi. Öňkü şol alýan pensiýasyna egerde şunkuny produkty alyp bilýän möçberini ötün ýyllar bolan bolsa, şol pensiýa alýan produktyň möçberi has beserli. Olar garyplaşdy. Ine häzir kunny Arkadaş şäherini gurmak 450 milyon dolara ýanky meçit gurmak, özüne meçit gurmak gurban bolyň edýän işleri we Arkadaş şäherini eýýäm 6 milliarddan ýokary pul gitdi. Häzirim dowam edip dur. Ýanky Türkmenistan büdjetden hiç kimden soraman, karar çykarman, gurban boly tebigatlyklardan gelýän gazyň, neftiň pullaryny Dubaýa üýşür, Dubaýdan gönül töläp dur. Ondan sorajagam ýok, prezidentim ýok sorar ýaly, öz ogly kakasyndan gorkýar, kakasyny işat ýürenok, kakasy abloşka ýaly bolanýar. Gara parlamenta ogluny baky we kakasyny baky. O parlamentdaky işleýän mejlisin başlygy, o aýal maşgala giýje güni arzu edýär, bedenini, tenini, kellesini, aklyny, manysini şulara berip näil hyzmat et bolarka diýip nime diýär? O halkyň tarapyndan saýlananok, halk ona rol berenok, halkty saýlanan ýürüýte ýokardan goýulan aýal, goýan adama hyzmat edip dur. Şoň üçin bizde ne parlament bar, bulary durhow näme diýäňiz? Halka garşy genosid edýäňizmi? Pullu halkyň pulunu alyp siz haýy tarapa ýörýäňiz diýip bulary bir stop diýjek ýok. Şu ýagdaýda ine Adalet Ministrligi ýangy biz görkezdik. Ýürüýte açyk kapylar edýär. Özem Muhammed ağa 9-dan 10-gaça 3 saat. 3 saatda Türkmenistanyň haýty bir grajdan bardy. 1 saatda gaty gitse bir 6 adam alyp bilýär 1 saatda. Her adama diýmedim diýen 15
gerek. 10 minut alan ýagdaýynda da 6 adam alyp bilýär, 3 sagatda 18 adam alyp bilýär. Bu nämen çödiýär? Ola bir. Ikinji, şu gün maňa watandaşlarymyz jaňa diýär, Muradaga fikir gezek bardım şol adalet ministrine. Yüreklerine düştüm. Boş, hiç tat çödülen ok. Dinleýärler, belliýärler, şoňa tamam. Hiç tat. Gen prokuratura bardyk. Gönnün göni. Yazdyk, bardyk, bozduk. Bir näçe gerek hiç tat çödülen ok. Türkmenistanda kanunlar işlen ok, Türkmenistanda hiç işlen ok. Türkmenistanda prezident yok, milli lider yok, arkada yok, hiç tat yok. Atlar var da öldür yok. Bilen yok, uş bilen yok, görüp bilen yok diye. Yine şu ýagdaýda näme etmeli Muhammed ağa? Bir maslahat berseňiz, siýasat çykdynda. Böyle Murad ağa, men şu mesele boýunça esasy öňçe aýtjakladym. Şu an birinji gezek diýen ýa-ni Türkmenistan efirde şu ýanak çäre geçiriljegini halka ýetirip otdy. Muň öz bir sekret nezady bar. Inni biziň halkymyzyň hereketinden gorkup başlady. Birinji şu. Sebäbi inni halk ekrana çykyp aktivistlerimize haberini yetirýär, aktivistlerimiz giňden onu ýaýratýar. Degişli guramalara yetirýär. Bir. İkinci, obstanovka regiony uly üýtgeşikle bolup otdy. Ondan hem gorkýar. Şol üçin şu basışlaryň netijesinde, yani ABS'nin ýygnanynda biziň aktivistlerimiz bar, Türkmenistanyň problemler aýtdylar. Şu sebäpden bula inni baştan sowma edip biz halka aýtýak, hiç kim gelenak, hem aktivistler yalan sözleýärdi. Bir şunu ýanak karara gelipdirler. Şu sebäpden men bütün watandaşlarıma eger sudebni sistemalardan adalet tapmadık bolsalar, köp adamlar, şeýhifler, dogony, ondan soň o marda bir ýaşuly, kän şunu ýanaklar. Kim adalet tapmadık bolsa, ekrana çıkıp yüzdönen bolsa, o Murat ba nemeden Cemal Zaparov'dan nemet yer. Olo hemmesi 10. çislada fevralda hükmen şol adalet ministerliğine barsırlar. Ola kaşşok olur. Olan edacaklardı şol. Prezident çağırt deyip minister gider. Yöne şu tak barmanlığın özü, şonu video düşürüp uğratmanlığın özü, şu tak hemen bilelikte yığınlaşmanlığın özü, ulu şansı var sizin meselenizi duran yerinde çözmeye. Men şol için gelin. Eğer şola çözmesele, onu ulu udarı bula özlerine vuruyor. Gelin biz şu oyunu şola bilen edeylin. Şu tak gelin vatandaşlar, barın yığınanın. Eğer şu tada, şu yan kayıtlayan adamları bolmasa, meselenizi çözüp bilmesele, onu siz şu tadan duvar etse var bilýäňiz. Men aýtjakladım şu Murada. Bolýa, gaty dogry aýtdyňyz. Biz hemme mümkinçilikleri ulanmaly. Men watandaşlarymyz bilen biz häzir TikTok'ta da efir alyp barýar. Hem YouTube'da hem TikTok'ta. Egerde TikTok'ta soruňyz bolsa, soru bermän ýazyňyzy çykarmaň. YouTube'dan soň men TikTok'a baram. Dogry aýdýan Muhammed ağa, biz hemme dörýän mümkinçilikleri ulanmaly. Ine şol adalet ministrligi hemmesi üýüşüp barmaly. Soňky wagtlarda adamlar nimeden hukuk gorayan gurmalardan, yani suudlardan, prokuraturadan, polisiýadan ve beylik gurmalardan hiç kömek tapman, ne ombudsman idi, ne ýa-ni prezident, aparat prezident idi, ne kabinet ministr. Şoň ýazmaýan ýeri ýok, hiç tapan ýok. Soň TikTok'ta aýtyp başladylar. Soňky bir näçe ýyl TikTok'ta köp adam çykyş etip başlady. Ine neme Hitrovkadan oğlan ya diýadan şonok. Oğlan ýa çykyş edip etdi, onu urup öldürdüler. O invalid gömüli çykyş etdi, onu urup öldürdüler. Polis bespredelni ine arda etsen, seni izolatora edip vurup öldürýärler. Ine moda prezident reaksiýa bermese, onu ýanky şu zatlar niýe bar ýa, şu zatlar näme gerek prezidenta ya da prezident ýürüýte diýem şu adamlar öldürýärli. Ya da prezident gözünü ay näme etsen şol edin halk bilen şu galmasa bolýar diýip şu biziň diýenmizi şular eýem ýagat diýip ýöre diýemi. Ine biz näme etmeli? Egerde biz suudlara baryp
yüzlense hiç tat bolmasa, prokuratura hiç tat etmese, Adalet Ministri hiç tat etmese, Kabinet Ministri hiç tat etmese, aparat prezident hiç tat etmese, prezident hiç tat etmese, o halk maslahatının başlığı Kezzap ola etçege demeňden o. Adamlar TikTok'a çıkıp başlap aytsa olar vurulur ýaly invalid bol sen beýleki bol. Muhammed ağa şu zatlaram edip eýýam sen halkyň içine jemgyýete aýdymam aýdyp başlan seni vurulur ýaly. Ona nähil çykalga bar şundan? Nähil bir seslerimizi ýetirmeli? Ya da şular nähil aýyrmaly, näme etmeli? Bir maslahat berseňiz? Men maslahatym şu öz YouTube kanalında da aýtdym. Birinji dene ýadymdan çykmaýa gaýdaýyn. Biziň aktivistlerimiň garnaşyna. Sizden barın şu tak. Hükmen barın. Hükmen barın. Sebebi şu meseleni biz şu tak halk bardy ýygnanny ýöne jogap bermedile diýip hemmeýlik getirecektir. Şol üçin hükmen barın. O zaman şolun meseleni çözme okuyup tızlygyny bir subut etjek bolýar. Vatandaşlar, şu an dünyanın yüzünü ulu ütköşküle gidip otuyor. İlaytada bizim regionumuzda şu an hemmeden yığınanlı İran'ın meselesini çözmekte. İran'ın meselesini çözmek 90 milyon nasiliyeniyeti var. Bir Muhammed rejim... Ben öyleyim Muhammed ağa. Sen şu soruğa cevap versen näme etmeli? Ben şuna varacağım. Aydın. Şu sebepten şu an bizim aktif hareket etmemiz köp vardı çözüye ve çözüven bilye. Parakatçılıkla çözüp bilye. Halk bütün dünyanın üntem şöyle diyor. Türkmenistan'da halk hareket edip 11. fevralda Aşgabat şehrine geçilecek futbol çempionatına barsalı 10.000 adam stadyona sığıyor. Şu stadyumun daşında halk yığınanda şu tadan bir arkayın divaresa karşı hareket edip bilye. O cemiyetin öğüne hiç geç bilene. Şol için ben 11. fevralda Aşgabat şehrine gelip Aşgabat arkada stadyonuna barmağı biz halkımıza maslahat veriyor. Şu parakatçılıklı kanuni hükümetin öz döreden mümkünçiliği ve şu tağım Ronaldo da geriye bütün dünyanın üntem şu tak oluyor. Şu regionda da meseleler çözülecek olup bütün dünyanın üntü şu regionda. Ve bütün devletle de interesi var Türkmenistan'da bir siyasi ütköşlük olmağı. Bollum radamın. Doğru diýen Muhammed ağa menem goşup geçeýin. Hormatly dinleýiçiler. Birinji bilen biz kanun ýollarynda da kansa gitmeli. Ýagny soň ölçeli. O diýmek näme? Şu ýaly Adalet ministri barmy? Gün hatlary bary poçtadan taşlaýan. Biz prosedurany, yerli prosedurany geçmeli. Olam bolmasa, onu bizim bilen habar tuturun, biz aýdýak näme etmeli. Ine netip bolsa, ertirderle bir gün 5-nji gün biz bir piýadetide teklip berjek, gatow teklip, Trump bilen bagly teklip. Biz hökman şu rejime karşı hemme kanun ýolları bilen görüşmeli. Egerde sizi bilýäňiz, egerde kanun ýolları biz görüşüp şuları ýeňip bilmedek, şuları genotsid edip bizi öldürüp barýan bolsalar, onu adam haklary goraýan jarnamyň ýazylşyna görä bir halk öz haklaryny, öz azatlygyny egerde kanun ýolundan gowrak bilmese ýa aly bilmese, onu eline yara alıp ya da başga variantlar ulanmana da hak vardır. Azatlyk çıkaýmaly. İstenlik halk sebebi halk döwlet emele getirýär. Halk döwlet emele getirip şu döwletdäkili halka hyzmat etmeli. Mysal üçin halk döwlet emele getirip prezident belliýär, uçy diýilýär. Şu prezident diýje günni halka hyzmat etmeli. O bir milli lider dörese halkyň içinden biri. Ola diýje günni däl, ol ýatmalam da. Hiç wagt ýatmalam da. Bular näme diýär? Bire pul ogulýar, Kezzap milli lider diýip öz arkadaş şäherine urýar. Ýa-ni Dubaydan Nevit gazyň gelýän pulny çepe tagyp, inni kontraktlaryň atlaryna görkezenok. Kime näçe pul berenden görkezenok. Audi demet bolanok Türkmenistanda 260 milliarddan gowrak pul ogulandy. Nire gitdi o pullar? Hatam berenok. Men milli lider diýip öz-özüne gezip ýör, goňşy prezidentler bilen duşup, ýagny şo ýerde ay meniň halkyň ýa-ni milli lider diýip olara mallap ýör. Bütün dünýäne mallap ýör. Bu toron Kezzap. İkincisi ogly ola boş baklaşkan. Kakasynyň ýoluny ýörep, kakasynyň ýa-ni ogurluk edýän skemalaryny bul prikryvat edýär. Ýa-ni ýapýa
hiç kim barıp derňeme diýär, prokuraturany baglaýar, parlamenti baglaýar, daşöwürde yalan informasiýa berýär. Bar edýän zady buluň çäreçiler, çäragatna pul ogurlaýarlar. Gurban gulyň gurulşuk boýunça diplomma gurulşu eder ýaly. Ýok. Näme giýje güni guruluş edýär? Täze şoýdan pul ogurlaýar. 30-40% obyektin pul juýtuna gidýär. Dogry. Şondan çon edýär. Ýanky ministr bolup işlärden bäri guruluşyň üstü bilen pul ogurlaýar. Ine şonu dowam edýär. Oğul näme edýär? Oglam indi çäreçi guruluşyk, ýanky kagazyň guruluşlaryny açyp awra gazanjak bolýar. İkisinin hem dünyada awra ýok. İkisinin hem halkyň içinde awra ýok. Biz döwletiň uçudytyl, döwlet bizinki, ne Gurban Ulyňky, ne oň alkaş kakasynyňky, ne oň binamyz gyzynyňky döwlet puluna gezip aýlanyp ýör döwletler bilen duşup, ne onuň ogly boş baklaşka, fetlerimizi ogurlap, bize habarymyz hem ýok, kakasy tarapyndan belirlenen adam. Bu 3 tane kezap bir nokotda üçtüler. Şurada ne elde inmeli? Yanın komentarda ne pikir edýäňiz? Muhammed ağa, şoň üçin biz proseduralaryna geçmeli birinji, ikinji, egerde oň ýol bolmasa, biz başga döwletlere ýüzlenip öz kösenýänimizi, gynanýanymyzy, şu kanun bozýanyny beýan etmeli, haýyş etmeli, bize kömek edin diýip. Venezuela ýaly. Ine siz näme pikir edýäňiz, hormatly izleýijiler? Biz Amerikan prezidentina ýanky ýüzlenip bilýärmi, haýyş etip bilýärmi, ýa näme dogrymy? Ya Türkmenlerden öýler kösenip öýler problemany çözmelimi? Egerde Amerikan prezidentine ýüzlenip ine Maduro bolsa da tanty edip halkyna kömek edýärdi. Bu kezzaplar tanty edip diňe özüne ýanky lezzet alýarlar, halky hiçdat eden oklar adamlara vurup bir zat ise türmede, izolatorda ölürýärler diýip ýatsak näme görýäňiz? Ya näme dogrymy? Ya da biz kösenmeli, haçanna täze pokoleniýa ýanky dogulup edermen gahrymanlar emeli gelip onsoň biz meseleni çözmelimi? Ýanyň öz kommentariýaňyzy. Indi Muhammed ağa yeni bir video görkezin taňam. Kyn görmeseň. Şoňa ün berip berdiň. Indi şu videony siz maňa urutdyňyz. Şoňa bir kommentariýa bertek. Bir ortaýadym neme sudnasyna arestowat etdi şol hakynda. Aýdaýynmy rada men aýdy bereyinmi? Aýdyryn, ses ýok, aýdyryn. Ve de şun Venezuelan goloyuna Amerika ortaýadyň flagy bilen şu tadan Venezueladan neft almaga baran sudnany arestowat etdi. Ortaýat şony neft al gaýtmak üçin ýanyna hiç kim istatip bilmerýäna podvodny lodka i karabyllaryny uratdy. Onda da Amerika bir kanun sanksiya girilen neft alıp gitjek bolýar diýip şonu arestowat edip de alıp gaýtdy. Ortaýadam häzirçelin sesini çykaryp bilenak. Ortaýat Venezuela 3 milyarddan oloy kapitallajyny etdi, şu pulunu yitirdi. Şol üçin häzir näme etjeklerini bilenaklar. Şu video iminne şol karably näme edişlerini görkezýär. Spesnazyň baryp alyşy. Boldum radam. Dogry. Menem aýdyn hormatly izleýijiler, täzin şu video. Ine Amerikan spesnazy häzir Russiýanyň gara skema boýunça, ýagny nelegalna, sansaň aşagyna günne ya her hepde baýdagy çalyşyp, dokumentler çalyşyp, başga bir döwletiň gaýgy ýaly öz nebit gallaryny tatýar. Inni Amerika oňa da ýanky täsir edýär, onam typdyran ok. Şular Venezuela'dan alıp satýar, Orsetden alıp satýar. Şuraya gara flot diýilýär da, dokumentsiz gara flot ya da dokument falşywy gara flot. Hiç kim hiç tatýan nokta. Inni ýapyşdylar. Hemme korrupsiýa, nelegal, garadan hemme dağda ýapyşdylar. Inni bütün dünyada açyk tertipleşdirjek bolup, ýanky käwagt şonu tertipleşdirjek bolup kanunan bozýarlar. Ýöne şonu şeýle etmesen başga ýol bolmasaň şonam etmeli bolýarlar, da kansa gidýärler. Näme görýän Muhammed ağa, ine Trump käwagt halkara
normalar bozýar. Ýöne onuň eden netijesi onuň bozan normalaryndan gatyly. Şunu nime berjek şol? Mına bana 5 minut wagt berdim, men şunu gowy edip aýdaýyn. Aýdan. Ve mına da öňkü döwür şu Trump'dan öňçe dünyada 20-30 ýyllap dünýäniň özünde demokratik döwletlerde demokratlar, liberallar bular kanuny boyun bolup diktator döwletleri terbiyelejek boldular. Şolary kanuny boyun etjek boldular. Ol göremedi. Onun strukturasy diktator döwletleri dünyadaki alan borçnamalarına boyun bolmagyna mecbur edip bilmedi. Hiç ýyly mehanizmam yok. Olary diňe rekomendasiýa berýärdi. Diňe şolara aýtýar şeýle bolun diýip. Şo sebäpden bir tofor döwletli İran şu regionda ortiyet bolsa bütün dünyada diktatorlary gollap şolar öz krişesini alıp şolara öwretýän dady öz halkyny taýlamakdan ibaretdi. Siz barın nämetdiňiz edin, işiniz bolmasyn, dünýä meşberine men seni gollaýan. Ve hiç bir demokratik döwletiň hem yol başçylary şolan karşısında göreşmeni mekanizm oylanyp tap bilmediler. Ve şonu tapjagam bolmadylar. Şo sebäpden hem Trump Biden'a aýdanyna diýär. Eger men bolan bolsam, ortaya Putin gaýrata minip Ukraina çolup bilmerdi diýär. Siz diýär demokratik prinsiplere boyun boljak bolup ýa-ni dünýäň kanunlaryny äskirmeýän döwletlere powut berdiňiz, agresiw hereket etmändiňiz. Sizi äskirmesizlikler diýär. Şo sebäpden hem Trump'ın esasy häzirki alyp barýan prinsibi şundan ibaret. Birinciden ortaýadan Putiniň ýadyryny ýaragy bolan üçin bir ýyl özüni şoňa ýakyn görkezip Putini resk hereketiniň öňüne geçjek bolýar. Onun tamakin ettirýär. Trump inni Ukraina urusuna gatnaşanak, Ukraina kömek edenek, gaýtam ortaýadan tarafynda du, şol üçin hem ortaýa begenip otyr şoňa. Biz hiç bolmany Amerikany Ukraina gollagyndan aýyrdyk diýip. Ýöne bu gapdarlar Trump özüni berkedip hem regionda öz ýaşaýan hem içinde hiç kim hiç zat edip bilmerýän öz ýurduny berketdi. Ýeke Putin'i kömek edip biljek döwletleri aýryp başlady. Bir gapdalanam Putin'i tamakin edip taklady. Hiç zat edip bilmerýän edip taklady. Şo sebäpden hem ýuwaş-ýuwaşdan bulan Putin ýana dünýä kanunlaryna boyun bolmany adna beremenne özüne dediýän ýetmerýän hereketleri edip başlady. Şo sebäpden hem on hereketi ören efektin bolup başlady. Şonam dünýä göz ýetirdi şoňa. Şol üçin hem Trump bir zat edenne dünýä anka-tanka bolýar. Şol edeni dogrymy ýa nä dogrymy? Bir tofor halk begenýär, o gapdarlan bolsa kanuny bolan ýana. Onuň başlygyn men aladet ýanip başlaýar. Ýöne hemmesem begenýär şeýtýany. Sebäbi Putin'a kömek etýän, şoň ýygyny duran, ýa şoň edenetdiligini sesin çykarmayan döwletleri Trump nakazat etýär. Şo sebäpden ol özüni dünýä kanunlaryna boyun boljak diýip gazap etmeýär. Ýöne eger boyun bolmaly bolsa Putin aýtýar, "Garamda uruşy ýatyr, dünýä kanunlaryna boyun bol, gel indemeýle täze prinsip bilen dünýäni parahat saklaýly." Şo sebäpden hem Trump hemme zady etýär, Putin'i kömek etýän mehanizmlary dargatmak üçin. Men häzir boldum burada ustady. Köp tanıdykyn siz güýçlenipsiňiz. Bir wagtda hemme saýdaňyz indi. Gow tema Terbiýelýän o. Ölsýäňiz berekella. Muhammed oýun edýänler degişýän. Muhammed ine menen bir goşup geçeýin. Trump şuň Trump bolan o. Trump yıllar boyu
Respublikans partiýanyň içinde saýlawy geçirip, ol gowuşok Respublikan partiyadaky adamlary ýeňip, arsalap içini güýçlendirdi. Respublikan partiýasy. Şoň üçin saýlawy bolana, ýani senatda, senatda we kongressda nimeler saýlawy bolana utdular Respublikan partiýasy. Köpsini aldylar. Ine 9 aýdan täze saýlawy bolmaly. Ine onda mümkin çalşar sebäbi häzir onun hereket, agressiv hereketi ol demokratlara ve halka açyk gahyrlandyrýar. Ýöne şu wagt Trump ýaly adam dünýäde gerek. Sebäbi diktatorlara garşy sen diňe kanun esatyna hiç wagt görüş bilen ok. Sebäbi kanun esatyna demokratiýanyň üstünde görüşden sen ýanky ýygnaklar geçirmeli, ýygnakda meselelerini goýmaly, o ýerde birden çözülmese inneki ýygnak geçmeli, wagt gidýär. Diktatorlar näme diýär? Üşe Aşgabatda bir ýerde ýa Özbekistany ýa Kyrgyzstany üşe derrew bir-iki güne görüşe de derrew karar çykaryp ýanky hereket edýärler. Olar operativna, reaktivna hereket edýär. Olar ozya demokratlary. Şoň üçin demokratiýa stabilnis bolana gowy işleýär. Ýöne agyr şurada diktatorlar ýeňip dursa, azajyk Respublikan partiýadan ýanky agressivni, açyk, radikalrak gelip olar ýerine goýaýmasa, demokratlarda radikallar ýok. Kyn mesele. Şoň üçin Trump birinji içini aratlady. Soň prezident boldy. Hem prezidentlik güýçleri bar, hem senatda etafy golýan respublikanlar şoň üstü bilen özüne uly ýanky parlamentçylar berdi. Häzir özü karar çykaryp özü derrew meseleni çökdirip otýar. Şu wagt edil şu günne Trump ýaly dünýäde bir gerek. Sebäbi gaty buluş gitdi. Ine Trump häzir aýdýarlar halkary tanlar boldy. Aneme Putin bolmadymy? Ýok. Sansa girdiler, ýene bir zat girdiler, plan etdiler. Näme durdum şu zatlar ýok. Ýöne Trump edil çalt durdur ony. Sebäbi ol dünkü ulaşymyzda bir zat gowy aýtdylar Muhammed aga, men ılalaşýan. Eger siz bandit bolsaňyz, men sizden beter bandit, men size banditligy öwürden diýip Trump'yň ýanky pikir şeýle. Şoň üçin şol Putin ýaly banditlara banditlik ýolunda ýeňip bilýän adam. Hiç bir demokrat şu güni oňar bilmeýär. Ine şol Trump ýaly bir radikal gelip ýerine goýaýmasa, Trump'yň şol ýerine goýanyna Trump'yň wagty utarýar, onu aýryp demokratlar alyp gider ýoly. Mümkin şol bir tebiği tarapdan bir bolmaly zatlar sebäbi естественным путем geldi şu zatlar. Şuna bara Trump şun edildi böküp çykyp şonu etip başlamady. Birinji Respublikan partiýany arasalady içini, ikinji senatın kongresiň içinde esas setler alyp utşurdy. Şol özüniň reaktiv, agressiv hereketleri gerek diýip halka düşündirip halk mo ýanky setler berdiler. Ondan gelip Amerikanyň içinde daşyna ýanky agressiv hereketler edip başlady. Mena şelip kirdiň. Indiki temaga geçelim Muhammed aga, ruhsat berseň. Şoň komentary berseňiz Muhammed aga. Bir İran'ın şunun Sizden komentary soraýyn. Yine İran'da bu geçen dağıtlar yine protestler durlu kadrlı var protestlerin durlu yani yerlerden alınan. Murada men Şavarayda 2 tane şäheri şu wagt halk eýlenni. Bir neme video var men taňa uğrattım etýär Murada. Şonu görkezýär näýli polisiýalar şolary basmaga gelen polisiýalaryň hemmesi izdivaçy edip neme ellerini gallyryp halka el çarıp uzaklaşıp bütün şehir halkın kontrolüne geçti. Şu an 2 şehir Abadan ve Abadana deyip şehirli 2'den halkın dolandırışına geçti şu an. Doğru. Devam edelim Muhammed abi ruhsat versen. Ondan sizin komentar sorun. Şunu Azatlık Radyosu görüyor.
been protesters killed in Iran. You said we were locked and loaded, ready to go. What is the line there for when the U.S. is going to get involved in those We're protests? taking a look. We're watching it very closely. If they start killing people, Onu komentar eder Sayratin. Muhammed ağa yankı şol İran'dan gelen kadrları bu düşündürseniz şunku güne näme bolup geçe İran'la ve haydi netice var. Kim utya, halk utyamy ya da polisler utyamy ya da yankı hükümet utyamy näle ýagdaýlar. Edil şunku moment, edil şunku sagada bir aýtsaňyz. Şu tağda çelliğin şu hareketli güýjalyk bar. İki şehir halkın kontrolüne geçti. Bir burada. Ulu şäherler mi ýa-da şäherler? Ulu şehir abadan in neft çykýan ýeri. Şol Aha. için Trump'a eýem güýjüni uratdy şu neft çykýan ýerler jok bolýanlarda. Indi näme diýjek bu gende? Şu günme unem güýjeye. Köp şäherle, köp 410 tane toşkada İran'ın içinde şu miting geçirildi. Hem yerde bir gattal, ikinci tarafı hükümetin ödeminle anamdan kaçırılı. Ödlerim ananmayarlar hükümetin kalacağına. Şolçinem kaçma bilen oldular. Neyse tonun altını şu an ortaya da uğrattılar. Ayetullah Hamene'yi gepleşik geçirdi ortaya da kaçma için. Hükümetin yukarı eşelonunu işleyen ministerle zatlar Anglya bilen gepleşik geçirip biz siz näme diýseniz de değil, näme informasiýa boldy bereyli, bize kaçawatalga berdi, şola bilen gepleşik geçirdiler. Ondan soň köp hükümetin içindäki ýaşaýanly, işleýänli hükümetin öz maşgalalaryny Iraga çıkardılar. Näçe samolyot günne gatnap otdy granitsa Irak bilen İranyň granitsasyna o taýdan Necef'e gitýärler. İran'ın ýagdaýy häzir şeýle, hükümetin içinde agdalylyk hiç gaýdy biri bilen oňuşmaýar. Hatta İran'ın prezidenti diye biz halkı şu dereceye getirdik. Bundan başka näme tamam edecek? Indi bunlar öldürecek mi? Näme edecek? Biz yurt dolandırıp oňormadyk. Bir adam yurt dolandırsa menki diňe menki bolmalysa, şu bolýar diýip ýörüýte çykyş edip aýtdy. Şol üçin bular ruhdan kaçtı. Dördüncü en esasy da öňkü mitinglerden tapawutyny bir halk ayağa hükmen bir lider gerek. Eğer lider bolmasa onu yatırıp bolýar. İran şu an hi bolman wagtlaýynça bir lider şu an taýladylar. Taýladylar diýenim miting içinde adamlar gıýgyryp başlady. Sebäbi bir lider bolsa hemme ýerde bir söz aýdylýar. Hemme kişi bir zat talep edilýär. Şolam liderin ağzından çykýar. Beýleki döwletlerde ýurdun içinde şu mitingleri köşetçek bolsalar, bir da etçek bolsa, şu lider bilen gepleşik geçirip ýurdun içindäki parakatçylykly hükümet çalışygy geçirmek için gepleşikleri geçirip bilýärler. Haçanam lider bolmasa ondan kıyın bolýar. Şol üçin hükümet yatırıp bilýär. Bir edek inni yatırması ören kıyın bolar. Bir diýdigi hükmen şu lider geljekde şu ýurda baş bolar diýip aýdyp bolmaýar. Sebäbi halkyň näýle gatnaşdy, toporlan gatnaşdy, ola organizowun hereket alyp barşy, soňuna çellin öz planlary bilen gidip öz planlaryna aýag dep durmuşy geljekki hükümetin strukturasyny belletýär. Doğru diýem. Menim ulanışýan häzir ine diňe çalışma bolana diňe Türkmenistanyň meselesi däl. Sebäbi Türkmenistan diýseň diýmeseň bütün dünýä integriwet edilen. Şo ýerde bir zat näde urrak gitse, Özbekistana, Gazakstana, goňşy döwletlere täsirler bar. Oňdaşyndan şo täsir Ýewropa, Amerikada bolar. Mysal üçin, egerde Türkmenistandan çalışma näde bolsa, bir band toporýa, ýene bir toporýa, hökümetdäki bir topor ýene alyp başlasa, bir topor immigrasiýa Amerikaga gaçar, Ýewropaga gaçar we o ýerde problemalar, sosial problemalar, migrasion problemalar döler. Şoň üçin inni öňküsýärler, inni bir döwletde çalışmalar bolsa, hökümet suratda uly döwletler seredýär. Egerde şo çalışmalar demokratik ýolla gitse, kömek edýärler, demokratik ýolla gitmese, sanksiýa bu problema döredýärler, käwagt içine de goşulýarlar. Ine gynatan häzirki ýagdaý şeýle mümkin bul gowy zat ýöne edil şunky aktual şeýle. Muhammed ağa, inni kadra seredeliň men size bir kadr okudyň. Ýagny interpreterin şuňa da siz komentar berseňiz, gowy edip
düşündürseňiz, näme diýär şol adam tebe İrança diýär? همکنون خبر رسیده که نیروهای دلتا فورس آمریکا مستقر شدن توی مرز بین مرز ایران و عراق توی اقلیم کردستان. همون نیروهای دلتایی که با هلیکوپتر پیاده شدن و ما رو دستگیر کردن. همه چیز رو فراهم میشه برای سرنگونی جمهوری اسلامی. فقط کافیه که جمعیت ما رو به افزایش بره تو خیابون ها را خالی نکنید. با هیچ خبری خیابون ها را خالی نکنید. این خبر رو به گوش تمام همیهنانمون برسونید که چند روز دیگه بیشتر نمونده تا سقوط جمهوری اسلامی. در صورتی اینکه ما حضورمون رو حفظ بکنیم تو خیابونا، همه چی مهیاس و حمایت از ما مردم ایران برای اولین بار توسط یک دولت در آمریکا داره انجام میشه. شاد باش عرض میکنم و این خبر رو گوش به گوش همین الان دست به dest Muhammed ağa, indi şunu düşünen de siz komentar etseniz, öňü düşünürsiniz. Ben de Murada bir de şu Alfa Topor ve Amerikan Space Nazi Madora'nı izolere dedi, alıp giden. Şu Topor şu atlap Irak'ta Erbil şehrine geldi. Şu tak getirdiler. Amerikan bir Topor vayenli karabıllarım geldi regionu. Bir Topor samolyotla geldi şu atlap. Amerika Trump eyyem öňünden İran'ın hükümetine duydurdu. Eğer halkının karşısına yara ulandım, bizim saldatlarımız tayinliydi. Trump şunu yine ikinci gedem kaytaladı. Şun haberine göre 35 tane adam öldü İran'ın şu hareketlerine. Müne olay adamı tuttular. Şol için Trump ikinci gedem kaytaladı. İnne Trump şunu men yalan sözlemek, men diyen dadım etyenlerini inni şu güçleri getirdi. Trump'ın siyaseti şundan ibaret. Hükümetlere şart koyuya, gel gepleşmeden ben güç ulanır. Yani güç ulananla da onu akuratla biz pateriye ödüm köp uzak şonu koşulşası gelene. Şol için hem teorini kavaya hem gücün ayrılanıya eğer İran'ın halkını vursam diye benim duruşta da sana karşı güç ulanır diye. Yankın kıyırıp aytiyanam şol. Halk çekinmen, köçeler boşaltman, Amerika devleti bizi kollaya, şol için köçelerden çıkman, bir kurulun içinde şu hükümeti alayaktı. Ben şu hakkında yine aytacakladım mı? Yankı Trump şu tak getirmeyi bilen. Dine İran'ı kavlamakta dine yetmeyen yer hazır Türkmenistan. Ben de Amerika, Irak'ta Yemen, Bahreyn'de Katar'da Emirat'ta Pakistan praktiski armiyasının pulunu veren Amerika nemede Backram'a, Afganistan'la şol çiğne Trump ön ayttı. Backram'a ellerini verseniz menki deydi. Yani İran'ın karşısında burada ulanacak olsa ya Orta Asya'da burada etmeli olsa Backram gerek. Azerbaycan'la eyyem saklaşeni bilen afsalını doğuver ettili 3 dövür Amerikalı şu tada bolmalı. Dine yetmeyen yeri hazır Türkmenistan. Türkmenistan'ı ayırmak Trump'a hiç kıyınçılığı yok. Şunu ayırsa neyme peydası var Trump'a? Eğer Türkmenistan'ın prezidentini şunu ayırsa birinciden Trump'ın avrayı şu regionda müngöstü artıyor. Bütün diktatörlerden kösenip gören halk Trump'a doğa geleceğini. On avtoritetini kaldırıyor. İkinci, İran'a bahsetmeyene ulu kömek ediyor. Sebebi İran'ın hükümetini hem metaraptan hem psikolojik hem gücü bilen aytiya hükümetten git. Ya da ben aytiya anlamı boyun mu olacak oluyor. Üçüncü, o tadı Trump'ın esası nemesi Putin'i yekelemek. Regionda yani Türkmenistan'ın prezidenti Orsiyet bilen Lukoil bilen doğuvar etti. Doğuvar etti. Türkmenistan'ın bütün gazının eğiçiliğini ortaya da verdi. Afsalını doğuvar bilen. İnni dine Lukoil Türkmenistan'ın gazını tatmaya hakkı var. Gepleş geçirmeye hakkı var. Şol için Türkmenistan en ıslabi, şu zincirde en ıslabi yer. Şol için Trump şunu eğlenecek oluyor. Şunu eğlendi Putin'in Vliyaniyeti Orta Asya'da basılıyor. Ayrılıyor, doğal ayrılıyor. Hem on gazını satmaya adam yok. Devletli kollayabilenek, neftini satıp bilenek,
eýem Özbekistan, Kazakistan bula da eýem bellisini Putin bilen etmeli bolýar. Şol üçin hem Türkmenistany eger şu atlam Trump bir telefon bilen çözüp biljegine akylyny öwürdigi, yani İran bir küçgünlüğün içinde bellisi bolmasa, onda Trump Türkmenistanyň prezidentini aýrýar. Bu şoňa da taýinlik görýär. Hemme adam taýin şoňa. Şoňa kynanjak adamam ýok. Murad abi boldum. Gattor ve lakıştınız häzir Trump'ın fokusu İran'la ve goňşy döwletlerde. Şonuň üçin häzir şans var Türkmen halkyna fokusu İran'ın Türkmenistanyna geçirmek ve Türkmenistan'daky meseleleri bir günde çözmek. Eğer Trump bir jaň etse, şol jaň işleri öýler gaçky diýär. Çünkü onu Türkmenistan hiç siyaset atları yok. Ol Russiyan siyasetini, Erdoğan'ın siyasetini atları. Sebebi ne kakası, ne oğlu hiç vakt siyasette üstünlük kazanan adamlar değil. İktisadette üstünlük kazanan adamlar değil. Yönü pul oğurlukta olar üstünlük kazandılar. Doğrusu. Eşeklere, pişiklere, sıçanlara köşkler koyup, eşeklerin, pişiklerin, atların, itlerin şekillerini kızıldan çağıran kurup, garaz bulur, öz köşklerini kurup, teyp etmiyorlar. Hiç vakt şu güne gelir deyip fikreden oklar. İnne yönü gün-günden ulu tiyillikli olan ýagdaýlara kıynaşıp barýar. Mysal üçin, egerde biz Trump'ın üstünü çekip läsek, onu uruşsuz, söýüşsüz Venezuela ýaly akşam ýatyrdy, ertesi tursa azatlyk. Ine şol ýaly Türkmenistanda bolýar. 1 sagatda, 2 sagatda şolara wagt berilýär, gün bolup ýok bolup gidin, size 2 sagat wagt berilýär. 2 sagatdan ýok bolmasaňyz spesial wagt gidýär diýsen, şol wara 10 minutda galman uçup gidýärler. Edil Russiýan gujogyna barýarlar. Şonuň üçin Rossiya vatandan satdy, namysdan satdy, wyjdandan satdy. Ay wyjdanam namysam ýok bolurda. Halkyndan satdy. Baýlygyndan satdy. Şol biri bir zat şuň arkasyny gowara bilse, milli lideri arkadagy arka gerek. Şondan Putin gelse, ılga Putin ujoklaýar. Sen näme 4'te gelip meni garşalaýan, o men näýli? Şol ýol mihman men näýli? Garşalmaýyn, ýani ýüzüne terip ýallaklap, ýalap goýýar. Yine yeni bir video görkedeýin Muhammed ağa. Burada birjim ben şta birda goşýak wede şu Erdogan meselesi boýunça. Mende Erdogan Orta Aziýada Türk döwletleriniň birleşigini urjak bolýar. Şoňa etaati päsgel bolup duran Gurbanguly Berdi Muhammedow. Trump'am öz gepleşigine Trump'a neme Erdogan'a şo zady etdip ruhsadan berdi, kömek etdi. Şol üçin Erdogan hiç wagt öz ara gatnaşan Trump bilen bozasy geler. Gaýtam şonu giňelçek bolýar. Erdoganyň iň girgenýän prezidenti Orta Aziýada Türkmenistanyň prezidenti Berdi Muhammedow. Göňe çäresiz şo bilen salamlaşmaly. Şonu her gede Erdogan Türkmenistanyň prezidenti Berdi Muhammed bilen salamlaşanda da şoň gözlerine, şoň hereketine teret, yirgenç bilen şoňa teret ýa, yirgenç bilen diňe. Şol üçin bana Erdogan'ım şu da garaşýan, moş kabaranmadyr. Şol üçin Trump eger Türkmenistan'da bir daha etjek bolsa, Türkmenistany Erdogan'a tapşyrýar. Ben bir çuat öňünden aýdaýyn. Şol üçin Berdi Muhammed hiç mi gerekki? Özüm bana Berdi Muhammed'i inni dünýäde gorajak adam ýok. Putin hem edibilmeýär. Putin ne İran'ı gollabildi, ne Siriýany gollabildi, ne Venezuela'nı gollabildi. Şolara canacan dozum, stratejik gibi bizim partnýorumuz milyardlarça pul goýan adam. Göňe şolaram gollabilmedi. Şol üçin Trump yine de Berdi Muhammed'i aýyrmak bilen bir Putin'e bir dürtük berýär. Şu näme edibilýär, näme edibilmeýär. Şol üçin hem şuň kun nemede bolan karabyny alanam olam dürtük berdi. Putin näme edibilýär, näme edibilmeýär. Ýanyna Bayerni karabyl getirip, podvodny lotka getirip, onda da spasad edibilmedi öz karabylyny. Yani inni Trump polnisy ubijdion Putin ýöne gepleýär, hiç zat edibilmeýär. Şol üçin hem ýuwaş-ýuwaşdan hüjümini Orta Aziýa urukturup başlaýar Trump. Doğru diýen Muhammed ağa. Men ýene bir kadrlar okudyň. Ünsörp serdim. Ine Gurbanguly näýli ýallaklýar. Ünsörp serdim. Masgaraçylyk. Bir milletiň milli lideri arkada özüni nidastoýna. Şol Erdogan bolsun, Putin bolsun ýallaklap şol ýalamaly ýeri bolsa ýalaýar. Ünsörp serdim şoňa.
Ödem aydan adam bir samtyk bir zat bolay. Ünserdiniz mi? İyilik gelýär. Yıkılıp darwoşka bolmalan bolsa taýar da, şol ýaly bir haramzada öz halkyny hem ýerde masal edýän adam ine Gurbanly Berdimuhammedow. Şuny häzir YouTube'da efir gidip dur, şo ýerde bir topar botlar geldi, boksin diýdi, beýlekli diýdi, arkada şöhrat jan sag bolsun. Ine sizin jan sag bolsun diýäniň Putiniň öňüne, Erdoganyň öňüne darwoşka bolup ýykylyp üstüne geçirýärli, şoňa da taýýar, ýallaklap, ýalap gezipýär. Bul hökümet ýolbaşçysy däl. Bul hökümet ýolbaşçysynyň kakasy. Bu şo ýerde hiç görmek yeri ýok. Prezident gelip näme diýär? Bul döwlet däl, bul ýöne maslahatçy. Halk maslahatynyň başlary. Näme işi var? Bir adam, prezident adam garşy almady. Ýa-ni Putin prezident. Öýre näme daxyly var barmana? Erdogan prezident ýok, ılgap barıp, hyzmat edip, ýalap, gowy sözler diýip, ýylgyryp, zat edip bir ýallakda. Ütken zat ýok. Şu ýanky ýallak ministr bolup, Niýazyň elini ogşap ýören adam, şuňa çelli hiç evolüsiýa ýok. Gahramançylykda, mertlikde, wyjdanlykda, namuslykda bir inni saňa ýalamany adamam ýok bolsa, daşarky ýurtlaryň, ýagny Putiniň we Erdoganyň ellerini ýalýar. Bul men her wagt diýen bir ýallak kezzap adam öňe goýsaň, hemmemiz kezzap edýär, hemmemiz ýallak edýär. Daşyna ýallaklary üşýär. Ine häzir Türkmen telewizionyny hemme muzykantlar ýallak bolup gitdiler. Hatda AQŞ Saparow ýalan bir normalny halkyň söýgüsini alan adamlar ýallak bolup halkyň söýgüsini ýitirýär. Ine şurýaly Muhammed ağa. Gynantamam. Burada men şuna bir da aýtjak. Haýdy gany. Men gece günne şu an doğa etýän, arzu etýän İran'na siyasi ütkeş bolmagynyň öňçe Türkmenistany biz eýe çykaýly. İnşallah. Sebebi eger biz öňlemezsek, eýe çyksak, birinciden hiç bir döwlet ters göz bilen Türkmenistany seyretmez. İkinciden Türkmenistan, azat Türkmenistan, öz halky, öz ýurduny eýe çykan İran Türkmenleri uly havadar bolup bilýär. Uly arkasynda durup bilýär. İran näki boljak siyasi ütkeşliklerde onun güýçli täsirli bolmagyna Türkmenistan gowy kömek edilýär. Şol üçin men gije günni şu wagt doga etýän Türkmenistanyň birinji bolsun, ozaň İranyň bolsun siyasi ütkeşlik. Aýdanyň bolsun. Muhammed ağa, men häzir ine TikTok'da efir gidip dur. Salam aleykum, hormatly ýeşler. Biz YouTube tarasyň TikTok geler. TikTok'da kommentary edýärlik. Prezident terror bolsa bizi hem güýç bilen almaly, zakony ni zakon tapawdy ýok. Gaty dogry belläkeşdi. Ine ýene bir ýerde häzir okap berin. Türkmen halky bizem tijenmelliýär. Mimoza ýazýar, boksing ýazýar, arkada şöhrat jan sag bolsun. Hawa jan sag bolsun, bize janyny gerek, biz onu arýas etmeli, halkyň önüne jogap bermeli, ölmesin ondan. Taýin Erdogan garşylan bolsa begenerdik. Taýin Erdogan özü basyp alyp gaýtmazmy kadýada? Bizem görünmeýär. Bize görünmeýär diýär. Ha, video görünmeýär. Normalny biz YouTube'da. AQŞ we gaçty bulardan. AQŞ'da gaçty bulardan. Ertir turup TV getirip ýaladarlar. Dogry. Ine hormatly ýeşler, TikTok'daky ýeşler, Türkmenistanyň öğrenýänler, kommentary ýazyň. Näme pikir edýäňiz? Biz efiriň başyna sora goýduk. Eger biz halk bolup Trump'a hat ýazsak, bize kömek edin diýip, şurýaly ýagdaýlar diýip hemme bolan zatlar aýdyp geçsek, bir çykyş etsek, Türkmenistanyň içinde aýtsak nägeliklerimiz ýa-da adalatlyk istesek bizi akydyp gurup öldürýärler. Biz näme etmeli diýip sorasak, kömek edilseňiz kömek edin diýip sorasak, näme görýäňiz? Bir topar adam böküp watanyny satdyň, Amerika diýerler, oňa diýerler. Türkmen halky haçanna hereket edenne netije ýetmek üçin Trump bolsa, Putin bolsa onu güýçlü boluş şol. Instrument hökmünde Trump bolsa, ýa-ni zulüme garşy gan dökmän, bir gram gan dökmän ýa-da Putin bolsa, ýa Erdogan bolsa, onu Türkmen halky güçlü oýnaýar, güýçlü bolýar. Sebebi entek şu reçeli Amerika bir topar döwletde
diktator ayrılmany kömek etdi. Hiç wagt şu ýerde galmady. Her wagt halkyna berdi şu döwleti dowam etmäne. Hiç wagt ýanky basyp almady. Masalan üçin Rossiýa basyp alsa özü galýar şu ýerde. Syptyrmaya, eline taklýar döwleti. Amerika hiç wagt beýden ok. Gaýtyp soň kömek edýär. Finans kömek edýär, ýanky tehnologik kömek edýär we şu zatlara kömek edýär. Seredin ana Demirlik Koreýa we Gün Ortak Koreýa. Ine ýagdaý. Irak diýerdiňiz, Siriýa diýerdiňiz. Siriýa düzeldi, Siriýada kömekler gidip başlady. Irak diýerdiňiz. Irakda ine Muhammed Ağa dogry belek geçdi. Bir hökümet tutup biljek, stabillik döredip biljek, demokratik ýola gidip biljek opozisiýa ýok. Jogapkärçilik alyp, döwlet möçberine hereket edip, döwleti galdyrjak opozisiýa bolmadan soň bulaşypdy. Ine häzir Türkmenistanda özüne jogapkärçilik alyp biljek demokratik opozisiýa bar. Türkmenistany ötüşak biljek demokratik opozisiýa bar. Bütün Türkmenistanyň taryhynda intek şu ýadat bolmady. Häzir bar. Şonuň üçin häzir biziň şansymyz bar. Aýyrtagam, ýanky hökümet almana we açyk taýlog geçirmäne güýçli opozisiýa bar. Şonu ediljek. Şonuň üçin häzir biziň şansymyz iki tarapdan, üç tarapdan emele geldi. Biz şonu ulanaýmaly. Muhammed Ağa, sen näme görýäňiz? Men bir daha etjek ustadym. Ve şu wagt şu biziň garaşamaly kömegimiz Trump aýdy boti. Trump diýdi, halkyň garşysynda ýara ulanmaň diýdi. Ol oýnamadan ak, diktatorlaryň hemmesine de degişli. Şol üçin men bir arzum bar. Biziň halkymyz öz ýurduna geçipdir. Men hiç bir döwletiň biziň ýurdumyzyň işine gatnaşmagyny halamak. Ýöne gerek bolsa biz hemme mehanizmam haýyrlanar. Ýöne men arzum şol. Haçanam biziň halkymyz Türkmenistanly öz ýurduny özleri geçipdir. Ol hemme kynçylygyny özleri çözüpler. Hiç bir döwlet o zaman biziň üstümizde milletem goýubilmer. Haçanam biz özümüz alıp nemetsek beýlekliň ýanyna biziň hormatymyz artar. Şu sebäpden men 11 fevral en amatly wagt şu haramdadylardan diýmek dep batar etýär. Şu wagt hem wagt hem dünýäňdäki ütgeşikler, hem regiondäki, hem hökümet ýurt dolandyry bilen krizisde, ekonomiki krizisde, hem halk taýyn 5 ýyllap biz giýjünni işledik, halka subut etdik ola ýekede. Daşary ýurtda biz şolar gollap biljegmizi hemmesine ýetirdik. Hemmeden bilýär. Hökümet her nätir gördü biziň tesimizi ýatyrjak diýip. Bir adam kemeldi bildimi? Gaýtan biz köpelýär. Bir adam tutsa 10 adam turýar. Şol üçin hem watandaşlar şu mümkinçilikden haýyrlanaýlyň. 11 fevraly Türkmenistanyň hakyky öz başlyk gününe uğraýlyň. Şoňa hemme mümkinçilik bar. Hemmeňiz gelin Aşgabatda. Siz futbol tomaşa etmeyene barmağı hiç kim peskel verip bilmeýär. Nira var ya futbol tomaşa etmeyene. Ronaldo bilen duşmağı var ya. Eger yok göver mesele özleri utturýar. O zaman biz başka ýollar var. Göne şunu hükmen biz birat edibilýär vatandaşlar. Gelin. Sağ ol. Gowy aýtdyňyz Muhammed Ağa, menem goşulýan. Hormatly dinleýişler, inni efir yapmak hak men bir azajyk gülkünçli adam size görkedeýin. Bu zat iskusun intellekt ýagny iskusun intellekt şu videonyň ýöne şul realist bolup biler. Şu zatlar. Ünsüplerdiň şuňa. Muhammed Ağaň bir mut Muhammed Ağaň milli liderini görkezeli, ünsüplerdiň. Ine şul Humeyni taqqany alyp düzedip Moskwa algat başlady. Ünsüplerin. Ine Moskwa bardy, Humeyni. Ine Putin garşaldy. Başar Asad. Ine Humeyni'ni uzakdy. Allah adam gelip ýanky nakar getirýär, türmede ýaly. Ünsüplerin. İsrail, oğlum İsrail'in agenti ne oldu? Bucaklaşıp ya. Gördün mü Muhammed Ağa? Ay gülmedi yani. Allah canım.
gülmekden ayırmasın. Ine şeýle şonuň üçin hormatly illeşler, şu zatlar ýanys bolup biler. Diňe bize bagly, biziň elimize bagly, biziň hereketimize bagly, biziň finansymyza bagly, biziň arzularymyza geljegimize bagly. Şonuň üçin herekete bereket, berekete hereket. Şonuň üçin hereket edelim. Biz sizi 5-nji gün bir teklip berjek bolýar size. Ýeni bir gerek şu videony gören soň hem TikTok'ta hem şu videonun aşağına komentar ýazan. Biz halk bolup Trump'a hat ýazalamy, kömek sorap. Egerde biz Trump ýaly prezident ulun bilsek, onu türkmen halky yatıp akşam yatıp erteden tursa adatlyga çykany bolýar Venezuela ýaly. Ya da biz özümüz köşküne barıp gidişip kan döküşüp görüşmelimi? Ne pikir edýäňiz? Sizden maksat bizden iş. Aydın bize. Muhammed ağa şunun efir ýapaýly tebebi ýa aýtjak zat aýdyrly, şul efirlik zatlar aýdyrly, galanan innik efirlerde. Hoş sag bolun, innik gepleşikler çeli Muhammed ağa köp taňryakyn gelip öz pikirini aýandy. Köp sag bolun edýän işleriňizde. İnşallah bizim işlerimizin meyveti bolur, netije. Hükmen ra. Men onu şu günün doğuşyany ananýan boljan. Ýöne irgi iş bolýar, diňe halkymyza bagly. 11 fevral watandaşlar. Ne var? Ine bizim efirimizde, bizim efirimizde ine yaş olanlar gatnaşýar. Nazar hoş geldin, salam aleykum. Geç bolsa da nazar biz efir bu tok gelýär, eger aýtjak goýjak zadyň bolsa, ine senden dinleýär. Biz ýa-ni teklip etdik, Trump'a hat ýazmalymy, ýazmalydamy? Halk bolup ýatsak erteki gün bizi Gelikarid ýaly Alamrat ýaly Makmaşenik ýaly çykyp ine siz watany Amerika satdyňyz zat diýer. Şunkune Makmaşenik, Alamrat, Gelikarid, FSB we Rossiýa satýar Türkmenistany o hakda olar gürlemezler elbetde. Ýöne men pikirimçe şunkune şu Türkmen halkyna bir kömek edilýän bolsa biz şoňa ýüzlenmeli. Sebebi Trump Türkmenistany azatlyga çykarsa oňa Türkmenistan gerek gel. Türkmenistan birinji kiçi döwlet, oňa ýapyk döwlet territoriýasy boýunça ol Venezuela däl, gapdalyna däl. Ol diňe kömek edilýär. Biz hem şo şansymyzy ulanyp biler diýip pikir edýän. Sen näme pikir edýän, Nazar? Я вот с этим согласен. Конечно, хотелось бы верить, что на самом деле это может произойти. Если так посмотреть, сначала Трамп, даже в Венесуэле, он пытался использовать стратегию рычаги давления, санкциями, еще какими-то другими способами давления. И только вот в конце была вот такая миссия, да, так скажем. Это, во-первых. Во-вторых... Ваш звук очень плохо слышно, Назар. Очень плохо слышно. Может, наушники убрать, так говорить будете? Или я не знаю? Так. Сейчас скажите. Сейчас не слышно вас. Вообще не слышно. У вас со звуком проблема. Пока звук не сделаете, я тогда расскажу еще раз. Hormatly illeşler. Yine biz DBT halk hareketinin içinde diskussiyalar edip durýardyr uly ve şu yerde yine ertir yığınak bolýar, biz şu yerde çözülenjek bolýar, ýöneticiden maslahat sorajak bolýar. Biz üýüşüp halk bolup Trump'a hat ýazalamy? Türkmenistanyň içinde bolup geçen zatlar, şular 34 ýyldan bäri pul ogurlap gelýär, 260 milliarddan gowrak pul ogurlady diňe gurban bolyň tohumy. Şu pullar nirde, kim audit etmeli Türkmenistan'a? Şuraya beznakazanla iki tane özünü saylanlar. Egerde pul ogurlap gelýän bolsa, hökman kriminal tarafa şular gara yerlerde işleýär. Narkotrafikde, bir yerde kriminal edip, başga bir zat etmeyeni ulanýar, hiç yerde ofitsialny bölket bilen oklar diňe kriminal ýollarda ulanýarlar we dünýäde kriminali köp edýärler diýip biz haýyş etbilýär. Ve
Trump'ın Amerikan fokusunu Türkmenistan'a günü nimet bilýär ya häzir fokus gatdyrly Türkmenistanyň edil gatdyryna. Şoň üçin aýdyň öz pikiriňiz näme pikir diýäňiz? Biz Trump'a halk bolup ýüzlenmelimi ýa-da biz öz problemamyz bizinki we biz çözmelimi? Biz ýüzlenen wagty biz Trump'a gelip aýry diýämiz yok. Biz Trump'y ulanýar instrument hökmüne Türkmenistanyň ýagdaýyny düzeltmäne. Ne şuraya soru. Çetgeldi mi Nazar? Çetgelen ok, eşitlen ok senin sesini. Biz eşitlemdi ok. Şoň üçin ýazın kommentariýada, ýa-ni hem TikTok'da hem YouTube'da kommentariýa ýazgyň kyn görmeseňiz. Onda näme? Şunun bilen biz efir tutarýas YouTube'da we TikTok'a girýär. Hoşsam bolun, indik gepleşikler çeldi. Hoşsam bolun.